Hazret Ali adamlara ey insan oğlu. Sen özüňi küçüjük bir jesime deňeme. Hatta älim jahanam sen barlığında öz ornu tapýandyr diýip bildenipdir. Halifam, Hazret Ali'ň bu sözleri hem adamlara da degişilmika? Beýik Allah'ın kudreti şeýaksizdir. Ol diýsen ul hikmeteýe. Her bir insan şu älimin gidijek bir misal hökmündedir. Älim jahanna her bir zadyň kiçirek görünüşi adamda da bardyr. Allah Taala munça hikmetini insan oğluna näde görüp biler? Saliq. Şu ümmülmiz älim bir kitap diýelim. Mukaddes Kur'anam şu kitabı aýdynlaşdyrýan, düşündirýän alagy etseniş. Mukaddes Kur'ana salgynanyp bir iş edemizde insan oğlunun Allah tarapyn hikmetleri açyk görkezýän aýna meňdeýändigini düşünmek kıyın. Egerde bu hikmetlerde tertapsızlyga ýol berilýän bolsa, adam öz okuýan unup bilmedi, şonda näme bor? Onu ol adam ilmidama şoğsuzluğu uçurar. Ondan adamlara Allah'ın nazar bile seyretmen, olara yönü koy gözünün aralsa, bennetin hasabını yaradandan soradığımız var. Halifam, iki tarapyňam deňarymlygyny näde taklap bor? Allah Taala her adama bir aýratyndyk beripdir. Ruhany özüne ýol görkezip dinip ýerini bu bagtyny gowa saplap bilen her bir adam başarnyklydyr. Aferin. Tüweleme Muratcan, tüweleme. Näçe mesele çözdüň? Şana gidenden beri 17 mesele çözdüm ece. Oglum senden aýlanaýyn, aklyňa döneýin. Inni azajyk diňjiň alaý oglum. Süýdüňi çykarnyň doýur. Soň ýene oka ber. Ece men ýadadım ýataýynny. Oglum, sen maňa näme söz beripdiň? Köp okap bizi gowy günlerde ýaşatjaňa, kakaňa meňdemejekdiňe söz bermänmidiň näme? Beripdim. Onna beren sözüňde durjak bol oglum. Köpräk oka. Sen matematika olimpiadasyna gatnaşaýmaly. Muratcan, sen ýeti zehiniň marahyry, Hudaýa şükür. Allah sana zehine beripdir. Emma jigiň ulin kör zehin. Bizim gowy ýaşamagymyz isleň okmy oglum? Elbetde isleýän ece. Isleýäniň çynyň bolsa köpräk oka. Ul adam bolmagy dyrjaş. Men bar umidim sensiň oglum. Bular Ahmedim oğur ya, olam içäýsinne. Oň bilen näme işiň bar? Kim gowy okasa süýdi şol içmeli. Baban gel. Kakan geley diýdi. Niwe bol çatra. Diýler, näme bol eliňe? Baba. Kaka. Oğlum, ýuwaşrak bolsana jigiň turdaýmy? Sonunda Ahir etjeň etdiň dem silap, yaralapdyrlar seni. Düşünüşmezlik boldy miwe. Biderek gurun goýsana silap. Bolşuň şu bolsa boljaň şudur. Bolmanam. Ýuwaş, gaty görlemesine miwe. Çağan turdaýan ahyry. Bar maňa suw getir, bar. Oğlum ýagdaýlaň näli? Okuň gowy dämi? Awa kaka. Bar oğlum, bar ýatynny, bar. Ýöne neme kaka? Murat, men taňa nädim? Bar jigiňem turdy, öýde toňuda geçin, bar. Bar oğlum. Bar çaltyrak. Bar ýatyn. Kalk hadi. Jigim tursana. Ýeriňe geçe. Ýür men seni geçireýin. Baba. Kaka. Kakacan. Oğlum, barıňny. Hadi. Barıňny öýde toňuda geçin, bar. Hadi bakalım hadi. Hanyny yerleňide girin. Çocuğu da Haçana çen çağan Allah berjek silap. Göreň okmy gün-günden ulalýa. 5 ýaşyndaky çaga däl inni. O 9 ýaşynyň içinde. Tämäňe ananmagyny goýýança. Ma gowjak ulak goý. Dinle, bu gedek işler gaty bulaşdy. Hemme zat bulamazar boldy. Men bir kuçaý şäherden gitmeli boljak. Sen de Senin çağlar Allah bir yerden git. Silap sen diýäniň näme? Men nire gideýin? Ataň öýüne git. Bu asla mümkin değil. Beýdime miwe. bu evi terk Döýden git. ve Ataň öýüne git. Şu jagaz pul bilenmi? Men taňa ýene bererim. Yıllar beri şu meni Allah görsün silap. Beredin miwe. Men näme diýen adam şonam et. Bolýa. Bolýa silap. ne
Näme boldy dogonjugum? Ay hiçle men yörünü gidip yatalayacağım göräýtek häýär. Dogonum biziň kakymyz erbede adammy? Ejem etmedim, bize kän yüz bermedi. Men bilmedim de yörünü yataly. Sen gaýgy etme. Anne. Ece, gutymy niras alaly. Getir şu yerde koyayım. Yok, birden ýitaýsa näme? Onu elinde götür. Men ne bileyim? Anne. Eje, näme bolýa? Bu yerden gidiyor. Ya Näme üçin? Maňa näme bolýanyny näme aýtmajak bolýaňyzmy? Hiç tap bolanok Ahmet. Ne olsun? Ona nire barýas? Nire? Kakam niredi? Kakam näme üçin biz bilen gidenok? Yum ağzını. Yum. Gep nokatlap durýansan gitti taýýarlan. Allah kabul etsin. Ämin agam hem memnunkinim. Allah kabul etsin imam ağa. Täze işiňizem gutly bolsun. Sag bolagam. Allah razı bolsun. Sendenem. Amin amca. Allah kabul etsin imam ağam. Ämin agam. Etrafımız göwnünden turdu mu? Gaty haladım. Etrafımda tugulamy gaty adamlar bar ekeni. Gowdurlar. Etrafımız gaty gowdur. Kän gow kalmagalam bolmaya berdi. Gaty gowy. Gowdur. Eşidişime göre cemaatym seni gaty gow görüpdir. Tugelimli alımlı olur men de diýerler. Sag bolsunlar. Göwün tuguçar diýipdirler. Yer ondan etrafımızda çäre geçirmegi meýilleşdirýärmi? Men elimizden gelýän bolsa biziň hem goşundymyz bolsun diýjek boldum. Hawa bir çäräni gözüňde tutýan, müftülük tarapyndan gurulýan Qur'an-ı Kerim okuýarşy bar. Gaty gowy. Mektep ýaşyndaky çağlar üçin. Eger esle bilýän çağlar bar bolsa, olar okudyp ýarşy taýýarlamakçy. Bilýänmi? Aslynda bir işi menem edipdim. Şeýlemi ýa? Hawa. Men bir işden birazcık başım çykýar. Töweregimizden bir kana ulana elimden geleni öwretmäge synanyşypdym. Aýratynam ölkijik agdymy. Tugeleme gaty diýin ulan. Bu näme hil gowwally? Oň bilen taýýarlap dowam etsek bolmazmy? Ýok oğlum, mümkün näl. Kakady gaty yaramaz bolup çykdy. Şo täýäpli men agtyklarym görüp bilemok. Vay, siz nereden peýda boldunuz? Salam kaka. Näme üçin geldiňiz? Gelmäge mezur boldyk kaka. Sinan nerede? İşi çıkıp gitti. İyisi çıkarmışsın. Kaka. Haýyş edýän. Biziň başga çäremiz galmady. Ýogsa da maňa gurrun beren agtyklaryňyz şularmy di? Awa. Teweleme gaty gowy. Burda soň gurt geler diýipdirler. Şeýle diýipdirler dämi? Gel bakalım. Gel hani.
Hadi sen Gel denem gel, gel. Gel. Şimdi bana Sen bana gaharıngam gelir boli. Yöne men taňa şeýle boljağyn başda da aýdypdym. Şeýle dämi? Mektep utoraň soň okuň dowam etdidim. Şo tilwe barma diýdim. ne kadar Sen başarılı näle o bir öğrenci. zihin okusudan? Ben demiştim Men sana. taňa aýdypdym ha. Hova kaka aýdypdyň. Dedim edil sen aýdyşyň ýaly boldy. Neçin howadymy? Aşk olsun. Aýdýan näme we? Hiç insan Hi adam ömrü çağının kıyınıncını beğenirmi? Kaka onu näme bu gürrüňler edýän? Bolýa, senki dogry çyk. Seýlap ahir bir boluksuzlyk edip bizi taşlap gitdi. Şonluk bilen şey edip galdyk. Biz näde olsaň köçede ýaşamalmy? Qaydyp şeýle laqqylygyny işdämen, bolýarmy? burası senin Bir ýerden goýun. ne kadar Näçe wagt galasyn gelse, näçe wagt galmaly bolsa şonça da galarsyn. Ala dedi oturma kaka. Kän galasymyz ýok. Oğlum seýnaglardan geçip hemmämiz halas eder. Men etip bilmedigimi oğlum eder. senin Miwe, sen oğlun ýeke däle. ya Ahmet näme? bak nasıl Teredon bol oturşyny, gamyň bol. niye böyle O çağa näme üçin meýdi? Mene bilem o kaka. Elimden gelen ne diyen? Yönü Ahmet'in özü şu günler şeyle. Ağas yalle. Ondan hiç zat umid edemok. Esse urç sevüş eder. Çärek seýnaglarynyň näçesinden ikili galyp geljen Hudaý bilsin. Gaýdym belki çağın başga da atly höweti bardyr. üstüne düşmek Oňa maladysyn etmeli. Doğrusunu aýtsam, men Murady has köp ala dediyen. Ähli umidim şunna. Men edip bilmediklerim ol eder. Ejesiniň goňjy bolar. Ahmet maňa dälle. Kakasyna men diýe. Hani bol. Ey top versene. Cigim ver diyen. Neden topu? Tamsyk näme üçin topu berik depmedin? bir daha sakın Gaýdyp top oýnap ýörkak ýanymyza geläme bolýarmy? Geleýsem näme? Iki gözüň orta arasyna bir ýel märin bolunan soň düşünersiň. Goý sanaý, men urjagam senmi? Vay yüzüm. Sen kim ol cigim? Kim bolam da näme? Goýak gözüm. Ahmet Ahmet! Ahmet! Hani gelin oğlum gel, nahar yeli gel. Baryan baba. Goýak yüzüm. Ey kaçma berik gel. Gatağır ya. Kaçamok, meni babam çağırıyor. Men Filap Tercan'ın oğlu. Biz kaçan ne eliriz? Qaydyp bizim gözümüze görnäými bolýarmy? Ahmet Ahmet! Kuşluň maňa näme diýeni bilýärmi? sana öğrettiğim Saňa öwreden zatlar men näden okmuşum? Kuşlar maňa ol gurhany şeýle gowy okýady, inni orada taşlady. Men okumagy ýatdan çykardım. hiç Beýle zat bolmady ahry. gel otur Gel an şu ýerde otur. biraz Azık teret, deri uyadyňa şör. Ýok, ýatdan çykaran ok, oturup okuýardy, men görýärdim. Ýok, ýatdan çykardım. Bolýa. Parlak göreli. Ýatdan çykaran bolsaň okap bilmerdin. Nerden başlary? Sen Fatiha suretini gaty gowy görýärdiň. Fatihadan okaýaly. Hani başla onu? hay Allah Ey Allah can. Sen görýän muny hakykatdan ýatdan çykaran ýaly. Bolýa da. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Dedeciğim, Babacan, Näme oglum? babacan, kakam bizi näme üçin taşlap gitdi? Ejem bilen dogurmam maňa aýdan oklar. Iň bolmany sen bir aýda ahyry. Ahmet oglum. Belki kakyň bir iş çykandyr. Batym gelir. Ýöne gelmänem biler. Bu Allah'ın ýadgydy da.
Biz onu bilip bilmez. Baba. Kaka. Näme üçin kakan gelmeýän emmeler diýýär? Sebäbi kakadynyň gelip gelmejegi belli däl. Muňa taýin bolmak gerek. Bak. Dinleň, şu yerden mektebi tap bilerdiňizmi? Eger isteseňiz men size ýakdaýyn. Yok, bizim özümüz tapar. Ağamga takılly, o hemme dady bilýär. Elbetde akıllı. Men akıllı oglum. Şu yerden ýoşadan ýörek gidin. Munamal. Muň üçin ähli gowurýan zatlaryň bar. Ahmede näme? Oňa da adaçyk bölüp berersiň de, oň ýetirmek mümkin. Bir ýerde ýadyndan çykaryp gaýdar, ol gaty geleňse sen ýaly jür däl ol. Garaşsana. Ara kesmede mesele çözmek ýatdan çykarayma. Bolýa eji. Abi Ağam, sen pikiriňçe kakam gaýdyp gelermi? Men pikirimçe geler. Ağam, kakam erbet adammy? Näme üçin beýdiýäň? Bilmedim de, ka wagt işdip gidäýär ewelin. Belki polisiýa bolmagy mümkin. Onu näme üçin bize näme iş etýän aýdan ok? Birden ýitip gitýär, epesi wagtlary möýe gelen ok. Kakam gahrman. Gahrman polisiýa bolsaň şeýle bolmaly bolýar-da. Kakamyň işi aňsat däl. Gahrman polisiýami? Ola gatowy. Men kakam hakykatdanam gahrman polisiýa bolmaly. Türk dil kitaby öýde ýatdan çykaryp gaýdyp bolýar. Bar sen gidip alyp gel. Men saňa şu ýerde garaşarym. Yok, bar sen git. Giýjä galma. Biziň birinji sapagymyz beden terbiýe. Mektebi taparmyň onu? Meni babam eltip gaýdar. Sen gaýgy etme, bar git. Bolýar onda mektepde görüşeriz. Hana polisiýa daýy. Polisiýa daýy. Oğlum näme boldy? Polisiýa daýy. Kakam nerdedigini bilýäňizmi? Sen kakan kim? Egil. Dilap Tirjan, gahrman polisiýa. Gizlin polisiýa. O näme diýdiň bolýa? Gizlinne. Tenkiyal şeýleşigi ýok. Ýöne tapançasy bar. Görsene. Sen nämeler diýip durdyň? Filap Terjan diýdiňmi? Siz nerede ýaşaýarsyňyz? Şu ilerdäki etrapda, babamyň ýanyna. Kakam bizi bäri giýberdi. Özü bolsa kaçdy. Kimden kaçdy? Kaçmady da ýöne näme? Ýörsen men babaň öýüne git. Ýöne sen maňa kakamyň nerdedigini aýtjakmy? Elbetde aýtjak. Sen meni öýe berelt. Oglum, balam. Aýdy ber daýy. Yer doňup buz bolayıpdyr. Meni ýoluň öýünden geçirsene. Sen ulagy ýyryp maňa garaş. Bolýar. baba. Kaka. Baba. Kaka. Baba. Kaka. Hanı bol, top başka tarafa dep de. Indi näme etjek? Babaň çağırjakmy? Hanı bol çağırsana. Men babamyň kömegine mätäş däl, men Filap Terjanyň ogly. Hani bolly behediň? Bolanok, o biziň topumuzy bermedi. Biziň üstümizden güllü. Şoň üçin hem şey etdiňizmi? Barın gidin inni. Gidin diýen. Ahmet nähili? Gata agyrýarmy? Senem kakam tanaýanmy? Ýok, men babaň tanıyan. Oy, kelleme näme boldy? Korkma, ullukan bolun zat ýok. Ýön ejem görese men işim görür. Hani ýöre? Belki bir zatlar eder. Acı. Agyrýarmy? Ýok, gata agranok. Bolýa. Ne istiyordun? Ol oglanlar näme üçin taňa azar berdiler? Düýün aramyzda düşünişmezlik boldy. Olan gaharyny getirdim. Käşke etmedik bolsadym. Käşge etmedik bolsadyň?
Yöne men kakam gidipdi. Gaty gamgynnym. Hakan nire gitti? Men kakam gullukçy. Doganım şey diýe. Men pikirimçe şeýle. Düşündüm. Kakam men gaty gowy görýär. Ejem mortaki hiç halan ok. O doganım gowy görýär. Inni kakam giden soň gaty içim gysýar. Çünki ejem meni gowy gören ok. Beýle zat bolmady ahry. Ha o şeýle bolýar. Çünki doganım gaty akylly. Ol matematika olimpiadasyna taýarlanýar. Men bolsam baryp ýatan Samsugyň biri. Men ejeme meňdäm ok. On käbir arzulary bar. Men ol arzulary amalaşyryp bilmen. Ýöne murat amalaşyryp biler. Men hiç sat edip bilem ok. Ýöne babaň maňa sen Qur'any gowy okuyanyň aýtdy, sen tedin gaty gowmuşyn. Ýok, beýle de men gidesim gelýär. Eger sen gitme. Häzir sen ýaly Qur'an okumak bilen gyzyklanýan 3 tane dostun gelir. Hana teret gelirler. İstesen senim galyp benim bilen oturda taýarlan. Ýok, islam ok. On peýda segmez. Men näme diýeýin? Ejem şonu da murady gowy görer. Men bilýän. Evet. Hawa Fuat senin maşlaýaly. Vellezi ne? Muallim okap bilem ok. Muny näde okamaly? Vellezine keferu ve kezzabu. Bunun 5'in üstüne koş. Goşdum ahire eje 27. Bolýa, gaty gowy. Indi näme etmelik? Çıkaran iki netijem bir bilen goşmaly almy? Berekella, men akylly oglum. Şunam şu ýere gel oglum. Hadi. Hanynny beýlek sapaga geçeli. Bolýar. Bak Teret mektepdeken bular derip çık çödýädim. Sen maňa meň depsiň, men akylly oglum. İlki sapaga öwreneli, soňmurda soralar çöder. Bolýar eje. Wy, alhan şu meýwe tugundan emiç. Wehiniň durlanar. Sen nerede gelip ýörsiň he? Nerede boldun diýen, maňa jogap ber. Mektebe de gitmäsiň. İnat gibi. Keçirli gidip dymar durar. Kakana çeken damarın uğursun. Yedasıl. Eje beýtmesene. Men näme deýin? Ol koçuda entep omuň bilen uşup sevişip ýörsinmi? Iwal işeden o ahyry. Seredan ha, mektebe de gitmendir. Olam sen ýaly o sapaklaryny okusa, hey men oňa gaharlanjakmy? Gaýdym. Gaýgyryp benjip çağa terbiýe berip bolmady ahry. Beýsin hazyn beter ederdi. Yumşaklyk bilen emurleşip gör. Yumşaklyk bilen bolýarmy näme? Wagtynda yumşaklyk edip köpürleşip boldum. Eýtme diýdim. Hey maňa kulak asýarmy? Serit, hanha mektepden gaçyp ýör. Onsuzam çydam ok. Iki çağa bilen ýökürdüm galym. Näde beklep saklajagymam bilem ok. Ya bolýar eje jan, sen aglama. Biz sen göwnüňe degmer. Sen aglamasaň bolýar. Ahmet. Uyudum Yattın Ahmet. Sana bir zat aýtjak. Bugün bir hat geldi. Şu yerde koyacak. Okusan katı beğeneceğini bilyen. Hadi ya. Bollun ağlamasana. Canım oğlum, ne ýyl ýagdaýlaň? Gowmy?
Men gaýgetme, men ýagdaýym gowy. Şoň üçin men gözlemeňi aýratynam, men gözlemek üçin mekdepden gaçmaňy islämok. Hem meňizi gaty küýsedim. Oglum, men siziň her bir ädimiňizi ýyzarlap ýörün. Şoň üçin yaramazlyk etseňiz halaman, seni gaty küýsedim. Eger sen men küýsen bolsaň, gowy görýän bolsaň sapaklaňy gowy komaňy, ejeňe kömek etmeňi, mektebe gitmeňi isleýän. Men jan oglum, bu haty saňa ýazýanymy dogonundan başga hiç kim aýtma bolýarmy? Seni gaty gowy görýän, sen kakaň. Allahcan, ha iş etdiyen bizi kakamızdan ayırma. Söz veriyen, kaydıp betli gidecekke. Okumada sıptırman gidecek. Babam bizi Kakam bizi katı küyseptir. Sana yine bir zat aytayın mı? Kakamın ehri zattan habari var. Ol hakikatdan ham kahraman polisiya. Edil kiyin olordaki ýaly. Bize bildirmen bizi ýyzarlaýa. Şo wagt begencimden haty bir ýerde goýdum ölün. Göne ýerden gözläp tapmadım. Bizde de salgysy bardy. Aslynda şo ýere gidip kakam görüp bilerdik. Inniki de Katyadan salgysyna seredip bolýan ýerini bileje taparsy bolýarmy? hem zaten Bar bir mektepden hem din çalışa çıkarız. Kakam arkayn gözläp biler. Bolýarmy? Bolýar. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elem tera keyfe feale rabbuke bi eshabil fil. Elem yec'al keydehum fi Çağırır siz özüňiz dowam edip beriň. Men häzir gelýän. Naber? Ahmet ýagdaýlar nähili? Oňot. Senim ýerleşleňe goşulasyň gelýärmi? Yok. Elingdäki çärek bahalaňmy? Awwa. Görsem bolýarmy? Tügölemi, berekella, ene dilin gaty gowy. Inniki çärek, has gowy kap matematikaňym düzetsem, sen iň başarjak okuwçy bolursyň. Ýeri näme diýen? Bize goşuljakmy? Ahmet. Ahmet, bilýärmi? Iň gaty gowy teziň bar. Aslynda azyk taýýarlansaň, Kur'an okumakdan gaty başarjak boljakdygyny bilýän. Çyndanammy? Elbetde. Mene beýle bolar öýdemok ejem maňa biheppet diýe. Ejeň ony betligiden watyň diýendir. Aslynda men sen ýerinde bolan bolsam, azyk taýýarlanyp iň bolmanda şu ýarışda netibem barlak görürdüm. Mekteplerim diň çalışa gidýän wagty bolmasa ýene-de özüň gowy bilýän. Ýöne men pikirimçe bir synyň şükür. nasıl çalışmak? Nähil taýýarlanaýyn? Ey Hudaý, ýene de gijak alyda. Uzak gün ýerlerde entenini kim bilýär? Ahmet bugün mektepdedi. Oglum, sen bu zatlar üçin kelläň agyrtma sapaklaňa taýýarlan. Kaka, Muradyň çärek bahalaryny gördüňmi? Görmenmi? Berekella men akylly oglum. He, ahir geldi. Eger han çeyrek bahalaňy, han indi maňa düşündir. Ya dedeniz Ay baba nämesini düşündirýin? Tapaklar onsydan gaty aňsat. Gyýdym o bukça näme? Bilmedim. Murada gelipdir. Milli Eğitimden Bilim Ministrliginden gelipdir. Ey Allah'can. Hani bak mıraqat. Kızım söyle. Bana aytsana qatala deyip başladım. Başarıpdır. Murady matematika olimpiadasyna çağırýarlar. Aho babacan bereli. Şonça okuwçynyň içinde men akylly oglum taýlapdyrlar. Jan oglum, ýekeji oglum, akyllym. Berekella oğlum. hep böyle Men oglum şeýtmedämi işeňir bolar. O kapully kan adam bolar. Ejetiniň etip bilmedik zatlaryny sen edersiň. Sezi berýärmiň oglum? Söz berýän. Söz berendiriňden aýlanaýyn jan oglum.
Tanecik Ýekeje oglum, men Behiň oglum. Gel oğlum gir. Teşrif Ahir ettin öýüň nihayet. tapdyňmy? Saatin kaç Tagydyň oldu? näçe bolany bilýärmi? Ama ben- Ýöne men Çärek bahalan gatery ödýän, öýe şeýle giç geldiň bolýan. Eberhan bahalan göreýin. Şunu eferet seni. Matematikadan birlik. Babanı değil ki Kakаңdan beni näle orada azajygam kalsam bolsa olmaz. menden göreldi alan bolsan şeýle bolmazdy. Sereden ha. matematik Dogunun olimpiyatlarına matematik çağırıyorlar. olimpiadasyna Sen ne çağırýarlar. yapıyorsun? Sen ne diýersin? Hiç Ama da. ben ýöne men dersini ýarşy taýýarlanýan ahyry. Görsene. O nämen ýarşy? Gurkhana komak ýarşy. Imam Salih daýyň ýanynadım. Köçede betlik etmedim ahyry. Näme? İmamın Imamyň ýanynadım diýenmi? Wah Allahjan, bu çağa men delir etjekde. Köçede bolmasa imamyň ýanyna gidýär. Ne mollu gıydın? O lervet saat etmeyen O mi? erwet. okula gitme. Mektebe gitmejek bolup sapaklaryny okamajak bolup özüne bahana gözleýär. Ama yok. Ýöne enni bolmaz. Meni Allah bilmersin. Babası gibi. Bulam edil kakat ýal kezzap boljak da. Men kakam gahrman düşündiňmi? Evet Ho ya. wala, gahrman bolaşyny. Bu gidişe Sen hem de şu baban bolup gibi ýörşiňe kahraman kakaň ýaly olacaksın. gahrman bolarsyň. Yürü bakayım. Ýörhan sen gidip şol imam bilen gürleşek. Ýöre. Burası mı? Şeýer mi? Hawwa. İmam Imam ağa. Imam ağa. Imam daýer we zat etmedi ahyry. Sen gapyl. Goşulma. Buyurun. Geliberiň. Bana bakın. Salih mollim men diňle. Çocuğumu rahat. Çağam öz gününe goýun. Men düşünmedim. Oglumun Gurhan ýarşyna gatnaşmagyny islemok. Elhamdülillah. Hudaýa şükür. Hemmemiz musulman. O zatlar başga. Ýöne bu çağa tapaklaryndan gaçmak üçin bahana gözleýär. Men diýjek bolýan adyma düşünüňizmi? Okula gidiyor. Ýok, o mektebe gider. Çärekde Allah'ın yaramaz bahalarynyň baryny düzeder. Kur'an oku. Ýöne Gurhan okumak ýarşyna gatnaşmaz. Normal Olam insan edil beýlek adamlar ýal injener, ykdysadyetçi bolar. Siz de Siz oň babasyna kulak asmaň. Kakam gowy adamdyr. Ýöne düşünjet köne düşünjeler de. Inni oň ýaş niýet bilen etjek bolýan zatlar peýda berjek zatlar däl. zaman Wagt ýetirjek gowry hewesler. ve Men oglumam wagt ýetirmek üçin elinden gelenini diýe. Bolýa bolan ýöne uyam her çağa bir zada okuyply bolýar. Serediň onu özüňize maýdyp dursuňyz. Diýme oň şuurdan okuýy bar bolmaly. Mehmet ağa hem onu wagtyna şuuru gönükdiripdir. Çärek bahalaryny gördüm. Jemgeçilik sapaklaryny gaty ökdekeni. Ähli çağa injener bolmaly ýen zat ýok ahyry. Ahmediň şeýle gowy sesi bilen okumagy okuýy bar. Oňa näme üçin päsgeli berjek bolýaňyz? Oň bilen siziň işiňiz bolmasyn. Oglumyň häzirlikçe beýle zatlar bilen meşgul bolmagy islemok. Onsoň men okuýup ýal zatlary düşünemok. Men çağalam okap öldürmüş ýollaryny özler saýlar. Siziň o diýen işleriňizde gazanç ýok, düşündiňizmi? Beýle bolsa, näme üçin goltuky bermekden ýüze gurýaňyz? Çağalarym ýetişdirmek üçin men siziň kömeňizde mätäş däl. Çağalam men çeken közençlerimi çekmez. Maňa düşündiňizmi? Ýöre. burada otur. Şu ýerde otur. Madem Eger şoň ýaly ýarşa gatnaşmagy hüwesek bolsaň, çärekde alan erwet bahalaryny düzetip adam boljak bol. çalış. Oka. Edil dogonuň ýaly ökde bol. Bu kitaplardaky ähli sapaklar gutarmaly. Ähli soraglar çözülmeli. Gutaran soň bar neken barlajak gaýdy we mesjide gideni göreýmäýin. Mine. Niwe? Gıydym. Sen ýalňyş iş edýän. Çağan beýdip kösemi? Kaka sen goşulmasana. Wagt goşulmajak bolýan bolan ýöne mydama şol bir ýalňyş gaýtarak durdyň. Hemme zady zor salýan. Ähli zady özleňe görä tertibe salyp bilerini ödýän. Ýöne beýle bolmady ahyry. Ýöňüm tynyň gördüm ýöne bolmady. Bir edek ýalňyş bilerin. Ýöne gaty görmek bolen çağalamyň okamyny islemek nämes ýalňyş. Men düşünüp bilemok. Men olan gelejeginiň aladasyny edýän. Ahmet, ağlama. Ferit kakamdan ýene bir hat geldi. Ejem göräýmesin diýip gidilek goýdum. Al.
Sen okudun mu? Näme ýazypdyr? Okudum. Gaty gowdatlar ýazypdyr. Seni köp agzapdyr. Oğlum, hiç saat şiň gynanma. Men sen ýanyňda. Eger sen Gurkan okumak ýarşyna da gatnaş, ýöne sapaklaň ahmal etme. Seni gaty gowurýan we küýseýän kakaň. Agam haýş etýän, onu tapaýaly. Yok bolmaz. Hatyň ýygyny okasana. Men tapjak bolaýman. Eger tapjak bolsaňyz gaýdyp hat ýazman. Onu tapjak bolup finansda gaýdyp hat ýazjak dämişin. Belki de hopsuzlyk gullugy oňup gyzyn wezipe berende şeýle däme agam. Hawa. Eger kakam meni Gurkan okumak ýarşyna gatnaşmagmy isleýän bolsa, ejem näme diýse diýbersin, hökman gatnaşjak. Eger başaryp bilsem ziýany ýok. Şeýle däme agam. Güzel oğlum. Men akıllı oğlum. O sapağım gutardyňmy? Bak benim Dinle, men bir hili yüregim syzyp dur. Ertir hokman soragym soralarym kadiýe. Haýsy sorag eje? Bütün sanlaryň nolunç derecesi näme üçin biredengdir? Her ýagdaýda da x dengdir x'tir. Şoňa görä de her tarapam -1'e köpeltsek, Gaýdym, Muradyň ýerine sen ýyraý bolmady. Görýän welin seni Muradyň kemalaň ok. Kaka çağaň üçün ölmesene. Gaýdym, balam. Çağaň ýarşyna bary o 12 saat galypdyr. Yatyp dynjyny aldyna. Men telewizorda görýän, bir gece öňünden hiç saat okumaň diýerler. Bolmasa soň çağaň kellesi bulaşır da. Kaka, Muradyň kellesi näme üçin bulaşdyn? Ol gaty ökde. Hemme zat edil suwçan ýaly bilýär. ýöne eje adaçyk ýadadymlay. Bar oğlum, sen gidip dilek et. Soň bolsa yat. Maňa bir feretme miwa. Feret çağa ýadapdyr ahry. Tamam baba. Bolýa kaka. Yine ne? Sen bu wagtda çeni ýene nerede boldun? Men Biwe, çağa agar verme. Ol mescide gidipdir. Olunny sapaklaryna mokoya. On meşgul dyn çalışdykda bir-iki gün gidende näme bolýar? Yok bolmaz. ýöne eje Ahmet sapaklaryna mokoýar ahry. Çynyma aýdýan. Men oňçeden soraglaryny barlap berýän. Günne bir sagatlyk gidip geler. Soň bolsa oturup sapaklaryna taýýarlanar. Haýyş edýän eje. Diňe mektep başlaýança. Soň bolsa hiç ýeriňiz meni rady etip bilmersiňiz. Men sen ýarşyň beýlekiň bilmen. Düşündiňmi Ahmet? Bolýa. Olam doganyň göwüni üçin. Bolýa. Hadi bakalım. Bolýa-da. Sapaklaryň okamajak bolup ýene de bir bahana tapdyň welin. Edil qakat bolupdyr da. Olam eýdip beýdip işden gaçmak başarýar. Ol hiç wagtdan beýle bolmany. Kakam kaçmaz. Hawa da gaçmaz. Şoň üçin şu günler bu ýerde gezip ýördi. Şeýle dämi? Bar, doganyň kellesini bulaşdyrma. Ertir hemmämiz üçin hem örenmek mümkin. Barın. Bir an önce. Barın otaňyza gidin. Gel. Ýür. Ýorgunyň aşagyna gireli. Ýuwaş bol. Ne zaman Haçan ýelli? Sen okudunmy? Näme ýazypdyr? Ýuwaşrak bolsana, birden ýejemeşdäýmesin. Elbetde okudum. Şu gün akşam ýelli. Bizi gaty küýsäpdir. Şeý diýip ýazypdyr. Jan ogullarym, näme ýagdaýlaryňyz? benim sizin Men sizi küýdemekden başga kemçiligim ýok. Habarlaryňyzy alyp durun. Murat, saňa ertirki ýarşyňda üstünlik arzu edýän. Gördüňmi? Hemme zatdan habar bar eken. Polisiýa da şoň üçin bizi gizliň ýazarlaýar. Elbetde bilmelem de, o biziň kakamyz ahry. Kakalar hemme zady bilýärler.
Ferit maňa ýazypdyr. Ahmet, sen sapaklaňy gowjako. Abaň bilen Salih molum aýdanlaryna kulak as. Men hukman ýerleýän bolmaly. Ferit, gördüňmi? Elbetde, elbetde. Taňamy dama güýçli bolmagy käbir zatlar güýç bilen amal aşyrmagy sargapdym. Ýöne sen olaydan zatlamy unut, sen gowy adam bol. Ejeň men ýanynda bolmaýanyň muçyny gaty gaharlanýan bolmagy mümkin. Ýöne ejeň seni gaty gowy görýär. Muny ýatdan çykarma. Agamcan, ejem meni gowy görýän eken Ferit, kakamaydy. Ejem seni gowy görmezmeýsem, men saňa aýdypdym-a? Siz o ýerde näme diýäňiz? Henidem ýatmaňyz Ahmet. Ne diye ağrıyor? Dogynyň näme üçin güýmäp oturýarsyň? Oň üçin ertesi nähil möhüm günlügini bilen okmy? Bolýa, ejejan häzir ýat, sen gaýy gitme. Men akylly oglum. Ol ödünem, ejesinem halas eder. Ul adam bolar. Ertir ýurdumyzyň iň akylly 5 şagasynyň biri bolar. Ejesiniň gowanjy bolar. Men ýekejem, janam. Allah oğlum. Allah oğlum açık etsin. Men dinle. Aldıraman bolýarmy? Bolmasa da gynanma. Allah wadyr. Kaka, näme üçin beýdiýär? Gıydym çağa azıcık ynjaltyn ahyry. Ey Allah can. Al oğlum anşulary dihin durlar. Şerk girmekden bilmän çykagyňa taýyn bolýarmy? Sağ ol baba. Kaka sen näme etjek bolýan? Çağını hindurlajak bolup içine agyrdarsyň. Bol oglum, bol. Ýoksam giýjek alar. Hany jigiňip? Canım oğlum. Men akylly oglum, ýekejem. İnşallah hemme rast bolar. Üstünü gardyp edýän agam. Sağ ol jigimjan. Birinji bolmalysyň. Men doganyň akyllysydyr. Bolýa, onu görüşür. Sen nere? Sizi ýola çen uğratjy. Soňa meýdime gaýdaryn. Ay bu çocuk. Wagt çağa men dälir etjekde. Ýür. Hadi. Babam da Murat kakam hükman şu tögerekdedir şeýle dämi? Belki bugün gelenlerler. Beýle zat bolmaz. Bugün sen durmuşyňdaky iň möhüm gün. Hükman şu tögerekde bir ýerdedir. birinci olamaz. Birinji bolmasa maňa gaharlanmarsyň gerek şeýle dämi? Matematikadan birinji bolmasaňam sen doganyň gowsusyň bolýarmy sag bol? Güle güle. Üstünni gardyp edýän. Oğlum. Oglum, Yavaş. ýuwaşrak. Sen de oyalanma. Senem köçede eglenme. Bar. Murat! Ne molly? Murat! Agamcan, Murat! agamcan, Murat! Muratcan, oglum. agamcan tur. Oglum han turdana. Tur agamcan. İnşallah. Muradyň jaýy cennet bolsun. Siz bizim öňümizden gidenler, Siz bizim bizim siziň ýygyňyzdan marjaklar. Allah Taala öňden gidenlere de, ýygynyň gelenlere de merhemet etsin. Men onu bir yerlerde ne edip taşlar gidip bilerkem. Ol entek gaty çağrı, gaty kiçi. Benim oğlum. Men oglum entek gaty kiçi. Annesini. Ejekniň ýekejesi. Ne oldu? Sana ne molly, ne molly balam. Yatan ýeri ýagty bolsun. Kitapları Çağan kitaplar, defterler bir yerde kalıptır. Bak, Ferit bu yerde de belli edipdir. Bu yerde de, Burada da kalem. bu yerde de kalam dur. Oğlum. Men ogulçugum, akıllı oglum, can oglum. O güzel. Ol oğudanca kutusunu nerede koyduk ha? Onu hiç kime görkeden oktu. Ece bolly. Bolleci. Ha işe etýän beýtmenni. Dogany meni hiç wagt sapa okap bilmez düşüneň okmy? Ahmet. Ahmet. Ahmet, kapıyı aç. Ahmet, kapıyı aç diyen. Ahmet, Ahmet sana sana aç diyen. Onu şu wagt öz gününe goýun. Yok, men gıydym onu öz gününe goýmaz. Dama onu isleýişi al bolmaly.
Eger gowşok gideýdi hemme zat erbet bolar. Miwe gıydym. Hasan sen hemme zat erbet bolar diýene. Ine şeýle. Inni hemme zat öýdürini goýbermäni urun. Gyssamatan bolýa. Kaka sen yetişin gelmi? Sen yetişin geli. Bir sorun oldu. Eger bir mesele yüze çıksa hiç sad etmem Feredip oturayın mı? Näme deyin he? Çocuğum Çağam gitti kaka. Men oğlum balam gitti. Düşündün mü? Ýöne sen ýene bir ogluň bar agry. Näme üçin oň aladaty neden ok? Agaty gözüniň öňünde ýok boldy. Seninni 9 ýaşyndaky çağa bu zatlara düşünýän näler ödýänmi? O kakasına men diye. Men bar umidim Murat'ti. Men etip bilmedik zatlam ol etmeli. Atı ökdü okuçu di. Edil men ýaly. Menem edil şoň ýalym. Men başyma näme üçin beýle köp dert gelýär? Näme üçin men beýle adamlar ýaly bagtly bolup bilmedim. Kakajan. mutlu olamıyorum. Evladım. Balam. Beýdip biderek ýere değirin oturma. İlki bilen başta goýberen ýalňyşlyklaryny gözden geçir. Hylap bilen gurundurmuşyň ýalňyşdy. Ýalňyş bolsa ýalňyş eltdiýe. Feret, ol adam oğlunun cinazatyna da gelmedi. Çağalamın kakasyny taşlamak aňsat dürüýdämiň. On meşiliyattan çıkaraýmak şeýle aňsatmy näme? Düzeler ötdüm, düzelmedi. Düzelmedi. Hep daha kötü. Hasam erbetleşdi. Näme üçin? Näme üçin? Bu dertler näme üçin gelip men boynumdan asylýar? Miwe hanım, başymyza gelen dertlerde nebsiňiziň paýy bar. İlki nebsimizi soraga çekip, soň bolsa başymyzdan geçenlerden tapa galyp gelejege batlyk adamlar bilen ýörejek bolmaly. Ýazgyda garşy çykyp närazy bolanlar kellesini daşa urup ýaryp bilerler. Ahmet. Ahmet, oğlum, Kapı kilitli. kapyny gurupdyr. Hani menem tinçlik görüň? Gatragy teklämelek ene. Nerede? O nerede? Nereye Nire gidip bilerke? Nire gidip biljegini bilýärmikem diýen. bir evlat? Bir oğlum getirdim. İkincisini getirip biljek gel. Talih ağa, onu tapmağa maňa kömek et. Men bir görüp çykaýyn. Bolýar. Gowy pikirlenseň, oň nire gidenligini bilip bilersiň. Yok. Yok, şeýle dämi? Ýok. Allah'ım. Allah can nire de gelmişdim kam. Bu çağa beýle golar ýaly men näme günah etdim? Özüňizi näme etmediňiz sorasaňyz has dogry bolarmy diýen. Men näme etmedim kam? Belki oň özüniň näme isleýändigini diňlenälsiňiz. Dinleme. Hawa dinlemedim ýöne. O näme bilýär? O daha Ol entek 9 ýaşynda agry. 9 ýaşynda bolýan, ýöne özüçe ýagşy bilen ýamany tapawutlandyryp bilýär. Ben de onu Men oň üçin erbet zat islemedim agry. Mydama şolon gowdugyny arzu etdim. Siz öz ýitiren zatlaryňyzy özüňize ölçek edip aldyňyzmy kaňyz diýen. Öz edip bilmedik zatlaryňyzy çağılaňyzyň etmegini istediňiz.
Ahmet sizin isleyen zatlaňyzy etse, öz arzu hyýallar boş galmaz meýse. Ýöne muradyň şonu edip gelýärdi. Ýöne Ahmet bu zatlardan ýüze gurýady. Meýwe hanym beş farman hemme deň bolýan nälir? Belki sizin ýitirdim diýen zatlaňyz size iki tane ogul berendir. Muradym inni ýok. Ölmegem ýaşamagam Allahdandyr. Bennetiniň ölmeli wagtyny Allah bilýär. O şu wagt hiç ýyl soragsy zaty jennete gitdi. İnşallah o size şefaatçi bolar. Hawa. O men bar arkada ýanjymdy. Öz durmuşdak etip bilmedik zatlarym başga biriniň etmegine, aýra tinam öz oglumyň etmegine garaşyp bilmerin ahyry. Ýöne Ahmet inni meni halanok. Tereden on gowuny alyp bilermiken? Baba? Kaka. Ne var o? Näme oğlum oğlum? Berik näme üçin geldiňiz? Ahmet ejeň seni gata alady diýe. O meni alad etmez. Men şu ýerde galjak. Oglum hey senem bir alad etmenmi? Haw etmersiň. Sen meni galan ok. Meni kakam gowurýar. Men oňa garaşýan. Şu ýerde garaşýanmy oglum? Kakam agamyň bu ýerde digi neşde hökman bir ýere gelir. O biziň başymyza gelen hemme zatdan habardar. Ahmet, kakaň nerdedigini bilemdi-o ahyry. Kakaň hiç tatdanam habar ýok ahyry. Yok, bilýär. Kakam gahrman polisiýa. O hemme zady bilýär. Talyh daýynam bilýär. Maňa bir giden hat ýazdy. O nämen haty? Kakam gidel bäri bize hat ýazýar. O hatlar sana has ýakynrak bir ýazan bolaýmasyn? Meselem kim bolup biler? Meselem Murat. O hatlar sana ağaň ýazan bolaýmasyn? Muradym, oglum. Yok, kakam ýazdy. Bulan bar maňa kakam ýazdy. Ine seret, bir ýerde salgysanma. Eger istesem onu men tapabam bilerim. Bulan bar maňa kakam ýazdy. Oglum, kakaň bizi taşlap gitdi. Ne sorady, ne iyi dedi? Yalan. Ahmet beýle bolsa kakaň nerede? Näme üçin bu ýere gelmedi? Möhüm işi bardyr da. Oglum, kakaň polisiýede däl. Ol Yalan, yalan. Onu tapjak, inde görürsiň, onu tapjak. Ahmet. Ahmet. Dur oglum, dur. Bırak Ýegme gitsin. Belki giden ýerinden tapjak zady hakykatyň özü bolar. Koy ver meni, koy ver. Kakaň özleýämiň. Sen nerden bilýän? Bu ýere senin öňe bir çaga geldi. Adyn bilýänmi? Murat diýdi. Kakasyny gaty güýsän jigiti bar ekeni. Ýöne kakady gaçyp gidipdir. O bolsa jigim gynanmasyn diýip oňa hat ýazýardy. Soň bolsa şu salgydan iýberlen ýaly ura diýdi. Yalan. Sen ejemiň beren adamsy bolmaly. Sen oly berdimi? Şeýle däme kakam nerede kakam? Ýoş, gaýgyrma, gaýgyrma. Men diňle. Şu açar al. Açar? Bu ýere gelip giden çağaçyň bir ýerde goýup giden kutudy bardy. Kutumy? Hawa. Bar gör. Ine şu ýerde köwekde. Ama ýöne bu men agamyň kutusy agyry. Bulamam günneligi. Annem bana Ejem meni gaty gowurýar. Oň maňa bolan anamyny bir derek etmekden gorkýan. Hemde gaty ökde bolsam jigime hasa meter azgyrmagyndan gorkýan. Ahmet gaty gowa adam bolar.
Şu gün Ahmet yatırdı. Kakam geldi. Oğurluk edipdir. Ahmet orta hiç saat eşitmedi. Kakam bizim öyden gitmeliğimizi aytdı. Babamın yanına gidiyaz. Ahmet kakamın yokluğuna çıdap bilen ok. On katı o adamdığına inanyan. Şoň ýaly bolmaga finanşya. Bugün katı erwet zat etdim. Oňa kakamyň adyndan hat ýazdım. Ahmet katı begenni. Gurhan kursyna gidip başlady. Özüniň hem ukybynyň bardygyny bildi. Kakam özüniň gowy ýandyr öýdýär. Ýöne kakamyň pikir etýär polisiýa däl. Ol oğry. Ertir matematik olimpiadasından soň akşam oňa bardady gurrun berjek. Çünki oňa mundan artyk ýalan sözläp biljek gel. Ahmet, oğlum. Ece. Ececan. Sen dogrydan ekeniň. Men kakam ýaly boljak däl. Ine görersiň men kakam ýaly boljak däl. Ahmet, hiç kim ýaly bolmaga da çalışma. Diňe özüň boljak bol. Ötünç dorayan. Ötünç toğra oturup zat yok. Hemmelerim yalňyş bilýär. Taňa bir zat aýtjak. Men taňa adyňy Qur'an okumak ýarşyna ýazdyrdım. Ejeňe maňa gaharlanmagy mümkin bolýan. Yok, gaharlanjak däl. Ertir hemmeleri gaty okuyup bu başarjaňdyňy, güýjüň erbetlikleri ulanmajakdyňy görkezip bilersiň. Hakykatdan hem görkezip bilermi? Elbetde görkezersiň oğlum. الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراعون ويمنعون الماعون قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس. Olar öýde yok. Agam nirätdiler ki? Sizi bileňiz okmy? Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mursalin ala sıratim müstakim tenzilel azizur rahim litunzira qawman ma unzira aba'um fehum gafilun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin vel Kur'anil Hakim inneke leminel mursalin ala sıratim müstakim. İlki bilen ähli çağılanmada tawwardan aýdýar. Qur'an okap bize hedil berdiler. Allah hemmetinden razı bolsun. Bu beýleki ýarşlardan üýtüşik bir ýarş. Çünki bu ýarşda uturan bolup bilmedi. Ýöne müftülükden gelen mollalarymyz höwetlendirmek üçin ýarşa gatnaşanlaryň arasynda bir ýygyderlik düzdürer. Şoňa görä-de Qur'any ogadan okumak boýunça 3-nji bayragyna Şefak Bakkal munasip boldy. Ahmet. İkinci bayrağı bolsa Kutahya'dan gelen Gel ver. Kakı? Bora Genstoy munasip boldy. İlki bilen bu ýarşa gatnaşanlara tüý sürekden hawwolsun aýdýar. Aýdyşym ýaly Sen bir ýerde näme işiň bar? hiç kaçan beýleki ýarşlar bilen deňeşdirip bolmaz. Yarış var kakı. Yarış beýlikin goýunny, ýörg deli. Müftülükden gelen mollalarymyz ýarşa gatnaşanlaryň Ana, arasynda bir ýygyderlik düzmeli boldylar. Sen oň nerdedigini bilen gokmy? Hemme kişi bu ýarşa gatnaşan her bir çağa ýarşyň ýeňjisidir.
Sen merdin emişken he? Yoksa da sen yarışa katnaşdın mı? Sana diyen cevap ber. Bu zatlar sen ağına bağlan mı? Vah oğlum. Bu zatlar bir direkt zatlar. Uruşmağı öğrenmeli, uruşmağı. Ağın kap neyme kadar öğrediyen? Asıl mesele bilirinde, bu iştedir bilen mi? Kaka, ağam ayrıldı. Ne diyorsun? Ahmet sen neyme diyen? Sen yalan çekenin kaka. Sen poliçe değilikenin. Benim dama ağırlak gidipsin. Men sen yal bolacak değil. Men uğur bolacak değil. Men yalancı bolacak değil. Bolya oğlum, bolya, koşuş. Ahmet. Ahmet oğlum neyem bolya? Sen neyemeler deyip durun ha, gel bari. Yok, yok baracak değil. Hilap, çağı korktu. Eğer istesen biz gürleşik göreli. Men sen bile neyeme gürleşeyim, kakasım ok. Hila payiş ediyen, yugoşrak bolun. Çağı diz halana o ahiri. Sen kim ay? Sen neyem beni işim olsun ha? Çağını koy ver. Ünhan haşoladı. Elin kaldır diyen. Kaldır elini. Dur, kıymıllama. Kıymıllaman dur. Sana ne elet bordun? Men sen tutturdun değil mi? Hilak men etmerzadım ettim sana ne elet bolsun. Ençeme yıllar sen meni ağladın. Ne elet bolsun. Hani yürü. Anneciğim İçeceğim, katı korktum, içeceğim. Tamam güzel oğlum. Bolya. Geçti. Bolya oğlum, bolya bağlacığım ne geçti. Ahmet sen nerede getiriyorsun? Men, neme? Oğlum bir saatten ver içeride karıştın. Sen yarışta yenici boldun ha. Neme? Neme? Çınlanan mı? Çınlanan Sen mı? yenici boldun. Başardım. Ahır başardım. Birinci dedik bir zat başarıp bildim. Can malam, ana gördün mü? Gördün mü? Hudaya şükür. Ahiri işler şoğuna boldy. Hilap oğlunu erve saattir etmeyi tercekti. On arastıranmağı gerekti. Miwu hanım murda çağatını ödüçe terbiye verecek bolýady. Oňam özüni elermagy gerekti. Mevlam ne hili gowy çetdi. Ol onsuz da madama gowsyny diýendir.